والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. Bu oltor adamlar ki Hudaýyň dininiň barasynda dawa we jenjal ederdiler. Şoňa jogap berilip kabul edilenden soň şolaryň dawasy özleriniň Perwerdigarynyň huzurunda bihudedir. O tariqa dawaga Huda kulak asmaz we şolara Hudaýyň gazaby bardyr. O şolar üçin nihayetde güýçli azap bardyr. Allahu'l-lezî enzelel kitâbe bil-hakkı vel-mîzân وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّاعَةَ قَرِيبٌ. Allah tebarek ve Teala'dır kitabı hak bilen nazil eden ve mizanı da nazil eden ve ne medat bildirdi size kıyametin halini. Şayet kıyamet yakin zat bolsun. يَسْتَعْجِلُ بِهَا الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِهَا وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مُشْفِقُونَ مِنْهَا وَيَعْلَمُونَ أَنَّهَا الْحَقُّ أَلَا إِنَّ الَّذ۪ينَ يُمَارُونَ فِي السَّاعَةِ لَفِي ضَلَالٍ بَعِيدٍ. Kıyamata iman getirmeyenler kıyamatın tizrek gelmegini isterler. Bu oltor adamlar ki kıyamata imanları bardy, olar kıyamattan korkarlar. Oşan hakdygyny bilerler. Agah bolan tahqiq oltor adamlar ki kıyamatın barasynda dawa we jedel etýärdiler. Şolar nihayetde hakdan daş bolan gumrahlykdadyrlar. Allahu latifun bi'ibadihi يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ وَهُوَ الْقَوِيُّ الْعَزِيزُ. Allah tebarek ve Teala öz bendelerine nihayette mehrabandır. Halan adamsyna halan mikdarınça rızk verer. Ve şudur nihayette kuvvetli ve galip bolan Hudaý. مَنْ كَانَ يُرِيدُ حَرْثَ الْآخِرَةِ نَزِدْ لَهُ فِي حَرْثِهِ وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ حَرْثَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ نَصِيبٍ. Her kim ahiretin ziraatını istese, on ziraatına tarakkilik berip ziyade eder. Ve her kim dünyanın ziraatını istese, şoňa dünýäden sähm berer we şoň üçin ahiretde nisip ýokdur. أَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ شَرَعُوا لَهُم مِّنَ الدِّينِ مَا لَمْ يَأْذَنْ بِهِ اللَّهُ وَلَوْلَا كَلِمَةُ الْفَصْلِ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Aya kafirler üçün şerikler barmy? Keşolar üçün Hudaýyň ijaza bermedik zadyny dindir diýip mugarrar eden we eger kıyamatda şolaryň arasyny fasl edilip hak we batylyny beýan ediler diýen söz bolmasady, onda müşrikler bilen müminleriň arasynda dünýäde hukm edilip hak bilen batylyny aşkar edilerdi. We tahqiq zalimler üçin nihayetde güýçli azap bardyr. تَرَى الظَّالِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا كَسَبُوا وَهُوَ وَاقِعٌ بِهِمْ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فِي رَوْضَاتِ الْجَنَّاتِ لَهُم مَّا يَشَاءُونَ عِندَ رَبِّهِمْ ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. Sen kıyamet gününde zalimleri görersin, nihayette korkyan özlerinin eden teleke amallar sebäpli. O şol korkyan azaplary şolara bedun şek waqy boljakdyr. Bu ol adamlar ki iman getirip salih amellerini kesbedipdiler, şolar cennetin bağlarynyň içinde bolarlar. Şolar üçün bardyr özleriniň Perwerdigarynyň ýanyna isten zatlary. Şu zatdyr uly fazly.